Pata websaytımızın hormatly tamaşaçylary, biz ýörite sizin üçin bir gowy täzelik habar bermek istedik. Ýagny Garakuliýew köçesiniň ugruna yerleşýän Mehriban Sowda öýüne sapaly jaý hususy karhanasy ýörite sizin üçin aprel aýynyň 29-na sagat 18:00-da öz ýurdumyzda öňürlýän ýokary hili jaýlamyzyň içki we daşky bedeglerini öňürýän kanynyň açylyş dawrasyna sizi gatnaşmaga çagyrýar. Aprel aýynyň 29-na sagat 18:00-da bu ýokary hili önümleri tanıştırış dawarasy şeýlekem dukanyň açylyş dawarasy geçiriljek. Ähliňizi bu şahatlykly, şowkunly pursatda gatnaşmaga çagyrýar. Onda näme bizden daşlaşmak iň gyzykly pursatlar bizden ýörite sizin üçin.